biz bu näme ýasagymyzy bilýäňizmi? Ne biz şuňaly ramka ýasaýarys. Bize gerekli zatlar: gozal kley, rızak, trubçkalar, surat, A4 kağıdı, kartonlar, kley, bayçı, minneykan. Karalanan ulanýarys. Indi biz ýasamaya başlaýarys. İlk öýden şeýle kartonumuzy alyp, suratymyzy üstüne goýup ölçäp başlaýarys. Siz öz üstten ölçüňizi ediplersiniz. Men ýöne her tarabyny 3 santimetrden bolar ýaly edipleýär. Indi çyzyp bolduk. İlk rızak bilen kesmensek, kartonumuzun aşağına bir dapçık koyarız. Hem stolumuzu ziyanlarımız hem hasta olur. Ezi doktor, rızağı ulanağınızda seresap bolun. Yadım özünüzden uldan koymak soran. Indi kesip boldum. Edişler aylak boyluktan yeni bir yerini kesmedi. Indi şular aylak 2 bölümümüz boldy. Indi birinci bölümümüzü alýarys. Sesiniz doktor. Siz başta şu kartonu lista yermep, sonundan daşından kesip bilersiniz. Ýa-da başta daşından çyzyp, son kesip bermep bilersiniz. Ýöne başta yermep, son daşından kesmemiz beýan. Indi yermedik. Sonundan sen daşından gaýçymyzy bilen kesýärdik. Indi biz suratynyň içine sığjak görünüşinde kesýärdik, ölçärik. Indi içine şöyle suratymyzy ýaýarlapçydan soň kesip başlaýardyk. Ne evi doktor? Biz kağıdı kartonumuzu alýarys, ne deň barlaýarys. Ne doğraken görün evi doktor. Biz ine şu kartonumuzu ikisinden yermemizde bir tarabyna kley çalamyz. Meselem ine şu tarabyna kley çalamyz, ýöne galanky tarabyna kley çalýar. Diýär, ortaýda surat tarp çykarylýar. Gozal kley ulanağınızda seresap bolun. Ýa-da özüňizden bir uludan haýşydyp. Soňra bolsa seresaplyk bilen kartonumuza ýermeýäris. Ine trubçkalarymyzy alyp, sen renkimizden garyp bileris. Göňüz ýylyny eslep goýar. Hemmesi deň bolar ýaly kesýäris. Indi deňliklerimizi ýermeýär. İki orasyn bolduk. Ýene iki orasy garly. Ol iki orasy üçin hem şeýle keserekden ulanmaly hasap bolar. İlk ölçeýäris, soňra kesýäris. Ne 4 tarabyny hem yermep bolduk. Bizim suratymyzy içine saklarys. Ne diýdi dostum? Ramkamyz taýýar boldy. Duňýaly birazjyk owadyny goşsak harfyn gowalar. Nişler ýaly jurnallardan şekilçilik kesip alyp bilersiňiz, ýa-da stikerler ulanıp bilersiňiz.
Ne bizim ramkamız tayarlandı. Ne suratımız saçları. Uy, bu ayağını ekraniyattan çıkarttı. Ne kartonumuzdan rezerv bilen kesip alıyoruz. Yine ucunu kabın küleğimizden çalıyoruz. Sonundan bir de yermeyelim. Ne bizim ramkamız tayar varlık. Sağ olun vaktar. Başta.